Maribel aytında müňlerçe adam Söwda merkezi tarapyndan gurnulan lotereya oýununda özlerine wada berilen bayraklaryň çykmandygyna köpçülikliň nägilelik bildirenden soň Sewitin häkimetleri telekeçilere lotereya oýunyny gurnamagy gadan edip başladylar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Mardan maglumat berdi. 19 awgustda ýerden polisiýa işgärleri Mary şäheriniň badarlaryna aýlanyp telekeçilere aksiýa ýa-da lotereya oýunyny gurnamagyň gadandygyny aýtdylar. Şeýle-de Mardaky hususy dukan eýelerini hem şäher polisiýa müdirligine çagyryp, olar bilen ýygnak geçirdiler. Bu ýygnakda dukan eýelerini hem indiden beýlek hiç ýyly ýagdaýda aksiýa ýa lotereya oýunyny geçirmezlik tapşyryldy diýip ýygnaga gatnaşan ýerli telekeçi anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu waka şäheriň Belen Söwda merkeziniň daşynda üýşen müňlerçe adamyň Söwda nokudu tarapyndan gurnulan lotereya oýununda özlerine wada berilen bayraklaryň çykmandygyna köpçülikliň nägilelik bildirmeginiň ýygyanyna gabat geldi. 15 awgustda nägileligi köşeşdirip köpçüligi dargatmaga çalışan howpsuzlyk işgärleri bilen adamlaryň arasynda goň galmagal turdy. Basawaslykda enatalaryň çağalaryny tapyp bilmeýän halatlar da boldy. Raýatlara garşy güç ulanan howpsuzlyk işgärleri onlarça adamy tutsak etdiler. Telekeçileriň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyza gurrun bermegine göre ýygnaga polisiýa işgärlerinden başga da özlerini tanıştırmaktan saklanan raýat geyimli adamlar hem gatnaşdy. Olar telekeçilerden dukanlaryň girelgelerindäki lotereya reklamalaryny aýyrmagy we başga dukanlara uğradan aksiýa haritlaryny ýygyna çöplemegi hem talap etdiler. Habarçymyzyň maglumatyna görä polisiýa müdirligine çagyrylan telekeçileriň aglabasy özleri aksiýa oýunyny gurnamasa onda öz haritlaryny tas hiç kimiň satyn almaýandygyny we Söwdanyň juda pes bolýandygyny aýdyp polisiýa işgärlerinden häzirki çäklendirmäniň sebäbini sorady. Käbir telekeçiler meniň aksiýam hiç bir adama ziýan getirmedi. Iň bolmany içinden 5 manat pul çykýar. Kätede papak çykýar. İçinde boş çykýanam bar diýdi. Olaryň käbileri bolsa biz eýem aksiýa diýip köp harit paýladyk, onu durdup bilmeriz. Biz şol uğradan haritlarymyzy ýerlänimizden soňra bes etmeli bolsa bes ederiz diýdiler. Diýip ýygnaga gatnaşan başga bir telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä howpsuzlyk işgärleri telekeçilerden edilýän bu talabyň sebäbini Belen Söwda merkezinde gurnulan lotereya oýuny we munyň bilen bagly bolan köpçülikliň nägilelikler bilen düşündiripdirler. Şol lotereya oýuny sebäpli adamlar gahar gadaba mündüler we daş tüberegindäki obyektlere maddi ziýan ýetirdiler. Olar awtologlaryň depesine çykyp, olara deper ýetirdiler. Goşa gumry toý mekanynyň gapylaryny we aýnalaryny döwdüler. Diýip telekeçi ýygnakda çykyş eden bir howpsuzlyk işgäriniň sözlerini titirledi. Şondan soňra telekeçiler özleriniň gurnaýan lotereya oýunlarynyň geljek üçin däldi, şol gün üçün niýetlenendigini, oýuna gatnaşýanyň özüne bayrak çykýandygyny ýa çykmaýandygyny şol pursatda bilýändigini aýdyp, hiç bir adamyny närazy etmeýändiklerini düşündirmäge çalışdylar. Polisiýa işgärleri häzir biraz goh ýatýança aksiýa oýunlaryňyzy besedin diýmek bilen çäklendiler diýip telekeçi belledi. Azatlyk bu çäklendirme we telekeçiler bilen geçirilen ýygnaklar barada Marynyň polisiýa müdirliginden kommentari almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 23 awgustda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Geçen hepde habarçymyz Belen Söwda merkeziniň lotereya oýunynyň geçirilýändigini we oýuna 50 manat töläp bir jorap satyn alan her bir raýatyň gatnaşyp bilýändigini awgustyň başynda elan edendigini aýtdy. Lotereyany gurnoýjylar oňa gatnaşan adamlaryň hiç biriniň bayraksyz galmajakdygyny hem aýdypdyrlar. 15 awgustda lotereya oýunynyň geçirilen güni Söwda merkeziniň daşynda takminan 4000den gowrak adam üýşdi. Emma gatnaşyjylaryň aglabasy bayrak utup bilmän soň olar gurnoýjylar hiç bir lotereyanyň boş däldigini aýtdylar diýip özlerine wada berilen bayraklaryň çykmandygyna we özleriniň aldyga salynandygyna köpçülikliň nägilelik bildirdiler. Bu nägilelik
ýalyň izi süre käbir raýatlaryň pulu izine berilip başlandy. Türkmen häkimetleri we döwlet eýçiligindäki media serişdeleri adat çowalşýaly bu waka barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady we durmuş kynçylyklarynyň fonunda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ilat arasynda lotereýa oýunlaryndan haray gözleýän adamlar köpelýär. Käbir söwda merkezleri bu ýagdaýdan peýdalanyp wagtyl lotereýa oýunlaryny gurnaýarlar. Ýöne käte olary gurnamak prosesinde aýdyňlygyň ýokdugyny, yerli ilata hiç bir gatnaşyjynyň baýraksyz galmajakdygy ýaly ýalňyş maglumatlaryň berilýändigini yerli habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan synçylar aýdýarlar.